Assalamu alaikum aziz izleyiciler. Assalamu alaikum Sapar ağa, Aydın. Salam Kemine, Aydın salam, iyileşler selamu aleyküm. Buyur Kemine. Aleyküm. Aleyküm selam kimine sapara vatandaşlar salam. Sapar ağa, Aydın izleyiciler. Bugün bir vaatlar, diğer bir vaat diyenimizden bir 4-5 ay oldu bundan ön. Yerli hükümetler var arada. Şoň üstünde işleyenliklerimiz var arada gurrun verdik ve şu zadın Türkmenistan için katım hükümlüğüne ayttık. Onun sebebi bütün dünyada ulan yağlar yerli hükümetler güçlendiriyorlar. Onun hem sebepleri var. Şol nemeler var arada bugün bir ön tanışıklık diyen yağlak da yani bunun aydiyanlığımızın arka sebebi var. Olan Türkmenistan'ın içindeki yerli hükümetleri güçlendirmek. Ona hem hazır şu an biz entek taşarda vaktimizden başlayıp güçlendirme planlayız. Şunun için bir kıskacak bir tanıştırma. Bunu hükmen suratta Türkmenistan'ın içindeki saylanıp bilecek özüne önem yeten adamların dinlemeye mümkün zerur. Şunun yağlı Sapar ağa söz vermekçi birinci sebebi ne hemşin deyip sorasanız dünyada en güçlü yerli hükümetin işleyen yurdunda yaşaya şu an. Hem şu taylardan neme versin hem nehillisi yani sosyal bir devletin işleyiş nemesi var. Sovyetlerde de şondan belki bir misallar vardır. Sapar ağa ayıp berse, deneştirip berse yanlışı doğru söylen. Sonra o Türkmenistan'ın en kıska yoldan çıkalgası var da şonan biz görkezmekçi. Avol Kemine söz veren için yankı Şuvetlen sistemasıyla köne Sovyet Soyuz'un sisteması ya kesişen yeri, menleş yeri, strukturunu menleş yeri katkenler men şunu yürütü öğrenip gören adam o Sovyet kuruluşunun öğrendim bilen ne Şuvetlen yerli dolandırışı ne kamu neyliğe verdi. Orta periyodu местное самоуправление diye. Yerli öğün dolandırmak diye. Şolar yalak tercümesi var. Sovyet Soyuz'un nemetinden strukturunu katı saatleri kendi ayttım. O 1958 yıllarında Khrushchev deme gelende sav narkozlar deyip bir reforma geçirdiler de bir 5 yıllık devam etti. Bir kent peydali yerlerim var. O yani uyuşmadık yerim var da uyuşmadık yeri yani merkezi komitet vardı partiye, komünist partiye. Uyuşmayan, nemetmeyen yeri şon yani demeliğini yani diyelim bu hükümdarlığını tarsiyada. O bir onun şu yerli dolanmış şöyle şu ministeriyer falan arasındaki çapraz memeler yönü önümçülük öten yerken hatem meter şu yengil senatı yani çiğ malını dayhandan yerden alayan önümçülükler yerli senat üstünde son onu yatırdılar Khrushchev'un ödünü son yitirdiler onun yönü Şuvetlen nemesine şol 58 yılın savunar kodlarının nemesine mendiyen yerleri var yönü hem bedadi adam yalaydıklarlar da adam şekilli onun Edip Bolyan'ın sebebi birinci yani KPSS yalak yani Komünist Parti'nin merkezi komitetinin nemesi şol yalak fonksiyonu neme yok da siyasi yani ideolojisi onun bazı iqtisodiyeti
bärdäki neme. Onun hususi eýetçilik. Sovet demesinden döwlet eýetçiligi, onun kommunistik partiýa ideologiýa ýa beýleki nemeleriniň ýolbaşçylygynyň aslynda diýilýär. O kommunistik partiýa diýmek, o çoğun ýolbaşçylygynyň aslynda diýmek, yani cehaletin ýolbaşçylygynyň aslynda işleyen öňçülük şey dip düşünýär. Sebäbi hiç profesional nemeleri gaty teýrekdir. Şoň üçin beleli gaty ulur. Ne Şwedleň şu JKH-lary var. Sovet demesinden, yani Жилищный коммунальный хозяйство diýilýär. Ne Şwedlerde badyr. Ýöne bular aksioner jemgyýet ýaly işleýändir. O yerli hökümet neme diýendir. Onun jaý üçinçiligim badyr iqtisadiýatynyň nemesinde kurallary bilen işleýändir. Hemme jeriň aşagyna iqtisady mehanizm oturandyr. Mekteplerim jurnalakdyr. Mektepleri mutdur. Ýa-ni okuw esbaplarına çenli mutdur. O çağa da bir tapar nahar berýändirler. Gerek bolsa 2 taparym nahar berýändirler. Çağalar mekteplerde mut naharlanýandyr. İň uly ünsverleýän nemede çağadyr. Onuň bilim sektoridir. Yine Sovet nemesini bir yana koyulanın Türkmenistan ýagdaýynda demediler. Ne 92-nji ýyllarda o strukturny Sovet nemesiniň guruluşynyň strukturasy barda. Oň ideologiýasyny, propagandasyny bir gyra aýryp, strukturasyny çok aşagyna badyr iqtisadiýatynyň mehanizmini, hususi eýetçiligi hem şoň nemesini hyzmatyny eder ýalak, ýa-ni normativni aktlar bilen, kanunlar bilen doldurulan bolsa, gül ýalak işläp durmaly neme bar da. Ýöne köne ideologiýa bilen, ýa-ni köne ýa-ni kadr, ýa beýle klemeler sistemasy bilen ol işler ýalak däl. Şunu ini Türkmenistanda ne ettiler? Şodurşuna koydular. Yerli hükümetin elinden hukuki hem maliýet her işlerini elinden aldılar. O kadr meselesini merkezden çözülen boldy. Dan şeydi bu ölü neme öldü da. Ömür yok hiç sadece çözüp bilen ok. İn bir aşarayan dağıtları çäreler mükemmel. O çäre meňdeş ne şoňa meňdeş bir meriperiýatlar. Onuň halky bir ýanky birek iýme ýalak şu milisiýa goýup nemedip şolar gorkup ürküdip ýanky sürüg açyk gitmez diýen ýalak şol çopon goýup durlar da bular başga oň edýän nemeleri ýok. Da şeydip ne bejerip bilirler, ne ünsverip bilirler. Ne şu at ellerine hiç illi hukuk yoktur. Yani atları vardır. Çözüp bilen yeke meselelerim yoktur. İşte o 29-30 yılın içinde yerlerde bu çöp dikenlerdirler. Altyapısı çok 30 yıllık edilen dağıtlardır. Yani kommunal hizmetleri ne olur, ağız suyu ne olur, ýatly çağa bir baý mektep ne olur, sağlık nemesi ne olur, o iqtisadiýatam ne olur. Öndür indi şu at indi ne ödelim öde yakan diýende de ne senagat bardyr, ne hünärli spesialist bardyr. O bir sürü problemler bardyr. Ekologiýasynyň başlap sağlığına çeldi. Ne bu beyle sürdürülüp bilinmeýär. Beyle ýaşawan bilmeýär. Ne elinden hukuk alanda o hukuk bir ýere gidýär. Irak gidýär, merkeze gidýär şeýlem. O merkez güçlü ýalak
bolkun ya oluyor gücü yok olmalı. Gücün yoktuğundan böyle beyan etti da gününü. Şu çareler vardır. Onun televizyondaki şu yani boş propagandalar vardır. Onun şu işe gelişi gidişi o ministerler rayları apişkelerini yaptırıp bürokraslıklar bir saatler yapıp o bir mümlep adamlar köçede şu geleyenini gidiyenini demetmek için şu güç görkezmek için güç bar bildirmek için aslında yok. Bolmasa güç bolonno beyle bolonno da ne Şveç'te değiştirip koyun ne şunun premier minister vardır. Ya o şu güçlü adam ya güçlü adam ne değiştirip koyun da Türkmenistan'ın prezidenti ne 100 tane Orta Asya'daki prezidentler bilen ya devletler bilen hem beceri üçürüngde de Şveç'te ondan bir bolu nokta. Şu adam güçlü adam mı güçlü adam. Yani şu Şveç'te dinle iki tane adamın personelin şoförü var da. Biri Paça Karol elektrik yani premier ministerin o da yani asobu ne vakitlarda. Hususi günlerde. Hususi günlerde. Kalan vakti ödemesi. Bir iki tane nemesi var. Yani can penası. O da dışarı çıkan neme bir fiyahat yani neme olmasa o da yok. O kalan ministerlerine personelin şoförü yok. Ne güç bolon yerde şunda. Ne gücünü ne hayla gücün bağdığını gözünü getirerek misal vereyim ne Türkiye'deki 82 milyonluk devletin ne bu 9,5 milyon halkı var da öndüren önümünü öndürüyor da 9,5 milyon var. Çok güç mü? Ne güç şu? Ödem şu premier ministerin ahranatı yok. Düğün onuna nimettiler, yıktılar, hükümeti yıktılar. Hükümetsiz mi şu an Şveç'te? Şu an hükümetsiz bildiren yerim yoktu. Ya sebebi yerli hükümetler işlepti, public değil nemeler doğru işlepti. Firmalar neresi hükümete bağlı yerim yok. Hususi yoktur hem benim. Hiç üçgen devlet yok. Yıkılışının sebebi ne mesela para? Yani yıkılışının sebebi ne koalisyon o Çep Parti var, Venstre Parti diye ön köyünü Komünist Parti annemesindeki bir neme. Onlar inkçi ortakları yani Badar Sadiyeti yaşayış zaynemesinin şartname kanunları var da onun devlet şablonunu türden ediyor. Kanun hem de 10, 20, 30 yıla gidiyor da. Şu kağıdı nemede koalisyon içinde başka merkezi nemelerden ama da yani mudurat değil ya da bunları yani her tarafın nemesi şolar bu türlü oyun edip yani kağıdı salınyan zayları Badar iqtisadiyatının açık yani baka çeklendirmesini ortadan ayırmalı diyen nemeni bir zavuli ürünü formada salyalar da. Onu estelerim bayağı adamlar yani payitahtlarda, merkez şehirlerde yaşayacak. O geleri adamın şehrin dışına gitmeli olacak da. Hiyerarxiya döre diye de. Baskıncak döre diye. Yenilik nemediliye de. O şu Satal yani Venstre Parti'ye çoğu karşı çıkıyor da. Karşı çıktı da bunların yeni şunu kağıdı salınan zayları rahatlara deyip bir neme yani üstünü basıracak oluyorlar da. Onun yok diye onun anlamsızlık bildiriyor da. Onun bir ses bilen o yani neme gitti. Bir ses yetmedi de. Yok hükümet o belli oldu. Kağıdın seçim olmalı.
ya da eyleki başka bir alternatif var, ikinci partiye son grup bilse, o zaman kurma şansları yok. Ne işlepti, hiç sadım değil, o çarelerim yok. O çare etmek neyme gerek? Ne şunu bir gödöğüne getirip koyun. Gülkünç. O şun bir peydası bir adama peydası var mı? Yoktur. Deliller başka. Ama bir çağalan yankı geleceğini karar diyorlar, bilimsiz nemedir. Onun bir topor çıkmayıcısı var. O da gereksiz. O hiç saat demeden yok. Dine şu propaganda, şunun gücünü bağ değdirmek için. Ne bir güçlü. İkinci nemesi yankı yerli hakimlerin saylav değil, neme değil. Şu yok oradan birinci adam çözmeli. Şunu atamalı. O da çok gücün nemesi. Güç korkutmalılar. Şuna bağlı etmeli. O şonsuz çözülmeyen etmeli. Yerlerde hiç saat çözülmeyenlerdir. Çözülmeyenlerin sebebi. Şu birinci adam çözmeli. O birinci adam aydımız oradan aydıyalım. O tadaki yerdeki problemler neyemediğini bilen o. Atın üstünde oturup bilen ama görüyor. Yani o saknasam bir ona bir sakna. Güç var olsa belirleyenlerdir. Ne güçlü adamlar gatsız kromlu olayanlar. Böyle diyenine verip bileyendir. Ana bunun demediğinden bunun anlatında başka rahat getirdi. Şu farklar gücü tapınıyorlar. Kim güçlü orada şuna hizmet ediyor. Yani bizim halkımızı öğrenilen bu zatlar, bu bilinen zat. Kim güçlü orada şuna hizmet etmelidir. Akıla hizmet ediyen Türkmen yoktur. Katı selçektir. Bunu sıralı bilmedim. Tap bilirsiniz, bilmersiniz mi? Gücü hizmet ediyendir. Yekı Türkmen ne olur? Türk'ü milletlerin 90%. Bu nemeden çıkma için dine, intelektüel nemen gösterip çıkıp oluyor da. Bolmasa da Ankara'dan gelen tarih nemeler vardır. Biat etmeli, yani tapınmalı. O birine boyun olmalı. O padişah hizmet etmeli. Bilen yalak tarih nemeler öyleydi Ankara'dan. Yani şolar bilen işlep görülür de şu var. Yani akıl derecesini, mantık derecesini ya da realini bir efektif, yani peydali, delilli nemesini deneştiren de şunu gelip görün dağıtları çağat etmeye de ikinci klas, üçüncü klas, beşinci klas çağalar var. Şoları deysen yani hıyar mı diye, yani bir aptal mı diye. Sapara hazır nemeni görkezecek, o aydınım aytacak nemesi var olsa şu neme var yerli hükümetlerin etmeli işleri var. Şunun nemesine ekrana getirmekçi. Menberde vatandaşlar biz kaçayan bu iç meselesinde aydık geçeyinde yine Türkmenistan'da eğer özünü güçlü görkezecek olan olsa ya da görkezeceğin olsa demek şunda hiç ili güç yoktur. O belli zaten. Misal için Türkmenistan'da şu hattaki şu hükümetin gücü ya da devletin baş tutanının diyeli gücü, premier minister olsun, beylikçi olsun. Olan gücü hem meyerde hem devletlerde de şoňaly işleyendir, halktan gelýändir. Ya da halk şolara güç verýändir, gücü halk berýär. Eger halk bermeýän bolsa olan gücü ýok diýmek. Siz häzirinden ýalnız mı Türkmenistan'da edilýän işler, alınýan kararlar, ol çekilýän şertnamalar, daşary ýurtnameler öýlen ya da bizim daşary ýurtlar bilen ýanky gatnaşyklarymız öz islegimiz boýunça bolýar ya da Berdimuhammedowyň islegi boýunça bolýarmyş olar. Ýok. O buyruğu yerine getirdi fikir edýän. Ol adamı ýanky daşary döwletiň bir gizli gulluklar üçin o adamı aýyrmak yerine başgasyny goýmak men fikrimçe hiç zat. Hakykatdan hem güýji ýok. Şol diýeni Türkmenistan içinde etdirýän bolsa, öz aýdan diňe şoň diýeni bolýan bolsa diýmek oň arkasynda biriler bardyr, hukmany suratda. Başka hile ol hökümetleriň iň esasy ýanky özlerini goranuş sistemasy halkydyr. Açanda halk şoňa inanyp, halk şonu goldan waty.
şol hökümetem güýçli bolýandyr. Ol daşyndaky ahranyň sany bilen güýçli bolup bolmaýan mümkin däl. Şu günkü gije gündizde o zat mümkin däl. Biz orta asyrda ýaşamyz ol, ahranyň sany köp bolsa, goşanyň köp bolsa güýçli bolýan diýen zat ýok. Şweýetçiň näme goşuny, uly goşuny barmy? Ýa-da Şweýetçede hökümetlere ýanky bir oyun oynalan wagty halkyň nämesi bolman, hiç kim şolara deýip bilýän däldir. Sebäbi sistemasy şoň ýaly gurulýan. Bizde häzir gynansak da ýanky güýçli diýen hökümetimiz aslında hiç güýçi ýok. Hiç güýçi bolsa görkezer-de, näçe ine Türkmenistanda ine öňümizde ýanky suw problemamyz bar. Şonu çözmek üçin näme etdi? Özünün interesini, ýanky Türkmenistanyň interesini, ben Türkmenistanyň interesi diýjekler, halkyň interesi diýjekler. Özünün interes sözü näme bolýar? Türkmen Bähbidi bolýar-da. Bähbidi. Berdimuhammedow şu neçe öz bähbidi üçin näme edip bildi. Daşary ýurtlar bilen o halk üçin islen zat ne derse halk güýçli diýip pikir edýär-de. Pikir edýär ona. Bilen o güýçlimi dälmi onu bilen o pikir edýär şoňa. O pikir hem kim döretýär? Ona araşdyryp görüň. Näde dörýär adamda şu pikir. Indi Berdimuhammedow öz bähbidi üçin hem şu gije gündizde daşary ýurtda hiç adam edip bilen o. Absolutly. İstese de islemese de. İsteyendir käbir zatlar. Ýöne on elinde däl, hiç zat ýok elinde. Ine güýç nämesi şoň ýalydyr vatandaşlar. Öz bähbidini iň bolmanda halkyň bähbidini, döwletiň bähbidini goramasyn, öz bähbidini gorajak bolsun hem gorap bilýär. Gorap bilen ok. Entek öňümizde o zatlar has näme görürs diýip mene pikir edýän. Yani orta çıkar o. Men güýç meselesine şonu aýtjakdym. Soňynda yerli hökümetler kemine sen nämeleri getirsen, onu biraz soňra nämeni yerli hökümetlerine guruluşy Türkmenistan barada aýtjak. Men sebäbi ýanky esiriň nämesine kän bilemok. Şweýetçiň hem kän bilemok, entek şoň üçin o zatlar ine sapara aýdyp geçdi. Men täze Türkmenistan üçin ýanky göz öňüne getirilýän ýa-da bizim üstünde işläp beren şu proyektler var. Ne şolar hakynda biraz aýdyryn. O şu 9 maddany ekranda görkezip duruz. Nämeden? Men näme beräýin şu taýdan okap beräýin. Gysga mine 9 san näme bar? Çağa seretmek diýär, ýani çağa seretmek bölümünde çağlar bağı diýip aýrylýar. Ondan soň ikinji başlangyç bilim sınıfları. Ondan soň gidýär, ýani bular yerli hökümetiň etmeli işleri. Ýani çağa doglandan näme gidýänçe, ýani ýokary sınıfa gidýänçe bu häzir meselem häzir Türkmenistanyň nämesine görä aýdylypdyr. Gidýänçe yerli hökümetler jogapkardyr. Ondan soň üçüncü ilaty durmuş taýdan hyzmat ediş merkezleri. Sosial kömekler diýilen ýalyk näme many çykýar bu taýdan. Ondan soň ine gartaşan diýip adamlara ýa-da hyzmatlary bulam sosial kömek nämesine girýär. Ýöne bu ýörit edilmeli bolýar aýratyn. Maýyplara durmuş boldy. Bulam ýene sosial kömek nämesine girýär. Bulam umum aýratyn şekilde el alınýan üçin aýry-aýry maddada gelýär. O sağlık, o daşky gurşaw meseleleri barada. Hem sağlık hem daşky gurşaw. Şunun ýaly näme bar? Bir merkezi hassahanalar bolýar. Ondan soň yerli hassahanalar bolýar. Yerli hassahanalar edil merkezi ýalyk hemme zatlaryň üçin edilmese-de şo ýetýärse we merkeze gitmek ansatlaşýar we merkezdiň bir sany merkezi bolmaýar o taýda. Aýdal Türkmenistanda bizim häzir çaklayan nämämize görä 13 sany merkez bolmaly. Şu 13 merkezem islendik yerli näme ýakyn bolýar. Ondan soň 7-nji adatdan daşary ýagdaýlar, ýani tebii hadisalar, ýene-de şoňa meňzeş keselçilik bolar. Ýene şoňa meňzeş bir zatlar baradaky birinji jogapkar bolan yerli hökümetlerdir. Yerli hökümetiň güýji ýetmediği ýagdaýda bu taýda merkezi hökümetler goşulup bilýändir işin içine.
8-nji şäher planlama düzgünnamasy ýa-da meýilnamasy. Bu gaty möhüm bir zatdyr. Şu zat bolmasa yerli hökümetde ýaşaýyş nähili amatly bolman bilýär. Aýdaly başga bir yerli hökümetde goňşy ýa-da şo ýakynrak bir ýerdäki yerli hökümetiň şäher planlamasy ýa-da şäher jaý bilen üpçünçiligi has amatly bolsa, adamlar göçüp o taýa gider, beýle hökümet o soň mejbur garyplaşmaly bolýar. Garyplaşmajak bolsa köprek o işlemeli bolýar. Yani özüne adamlary, yani ýaşamak üçin adamam çekmeli bolýarlar we iş adamları, yani investisiýa diýilýär, mal maýy goýum çekmeli bolýarlar. Ondan soň 9-njy sanitariýa arassaçylyk we galyndylar diýär. Yani hapalary ýygnamak, su bilen üpçün etmek esasanam su meselesindedir. Elektrik ýene beýleki gaz meselesi neme edil girmeýär. Bu neme etmeli, şoňa gelmesi üçin kömek berip bilmese, ol pudaklar köplenç hususy nemelerde bolýar. Dargadylmagy, yani gazyň, elektrigiň dargadylmagy, elektriğin köp ýagdaýlarda öndürilmegen hususy nemelerde bolup geçýär şu wagt ýurdun daşyndaky ösen ýurtlarda, şonuň ýaly misallary. Şonuň üçin su esasan sudan jogapkärdir yerli hökümet. Şonuň ýaly neme bar? Sapara sözüňizi böldüm. Indi şu zatlar altyapy. Mehmet bağışla. Yo, aydın saparasız. Yani altyapı, doğru yerli nemen altyapısına yerli hükümet cevap veriyendir. O şoların gurnuya, şoların hizmet ediyor. O altyapı yerli yaşayış demeler. Bu tavoy nemen hem beceri şolara değişli. Zay yaşayış nemelerim şolara değişli. Hususi sektörler var, onun hiç nemeti yok. Yani yani gerek orada öğünleri yani zay bilen emediyen şirket kurup bilýärler. O adamlar zay bilen sünnedirýärlik neme ýagdaýy ýürüdýärler. Hem meclisinin aşağına iqtisadi nemeleri vardır. Şweýçarda hiç bir mekanizm aşağı iqtisadiyetsiz, mekanizmsiz işleýänlerdir. Diňe bir nemeleri vardır. Olum iqtisadi formulasy bardır. Yani bir yerlerden yani kaynakları ütköş yerlerden gelip biler. Edil adam tölemese de. Yani misal üçün yani medisina neme muhtemelen onun yönü muhtelaktır, saçal neme sen elimde mi arkandadır. Yani kevr halatlarda, yani bir adamın yüreğinden tuttu. Ben skorup olmuşa çağırıyorum. Alıp giderler, becerirler, mutlu. Öğünlerim şu neme Şweýetlen bir biraz halk kolun için şeyledir de. Böyle küçük kefellere keyin bir yani sağanıp yani emedip böyle noktalar da. Yani söylüyor bir kefeller oluyor da ne yani infarkt yani şoma memleş ya da insult şulon gromoçuluğu ben eskilerde de hiç yerde dünyanın bir yerinde de görmedim de. Ölen olmadan bir diyorlar da. Şolar ýalak ödüm sagat ýalak wayndir demeden neme de. Ol ýanky bizjek owujukda ýaşaýarsa ne ýanky goňşy soňun ýaşyny neme o ýüreg durupdyr da. Şonu direktler ne gelip ýör. Bir kalyoda çten gelýär da. O ýagdaýyň aýdýalar yerli neme ýerde troş neme bolsa vertolyot gelýärdi. Bolmasa da maşina ýa maşinaň içinde ýa danlaňy analizaňy hemme ýa merkezlere dargap neme tuda maşinam gidip barýar. Onu haýdy merkeze towulmaly
şonu kardiniyirde diýerler. O baran toňlaram o taý esker ýalak ýöne şeýle bir neme gurnapdyrlar bolýan ýöne entek men ne türklerde ne beýleklerde bular ýalak nemäni görmedim. Özüm tertip ýa neme ýalak esker ýalak. Hem güýçlü ugratlar şeýle demedi ýa. O sen ýaşyňa kimdiňe nemäňe de tereden oklar. Sapara kemine. Indi hazır neme ekranda şu 13 neme ayırdık tahmini zattır bu yani. Son şolaryň hem näde beýleki kiçi yerli hökümetlerine şu taýda bir neme var. Bu doğru ayt kemine bu region ne bu şu wagtky welaýetler funksionaky alak nemedir. Hawa. O şu welaýetler ne şunları alak etraplara bu adını belki de başkaça koyarlar. Onu wagt görkezler ýöne şu wagt etrap formatyna bolýar da. Hawa. Ine region diýip aýdaly ýa-da bölge diýip aýdaly bölünen. Yani Türkmenistan pikredim. Bölek aýratyn nemeler var. Yani dolandırışlar var. Olam kiçicek yerli dolandırışa ayrılıyor. Yani Türkmenistan bir merkezi dolandırışı olacak. Ondan sonra o region dolandırışı olacak. Ondan sonra yerli dolandırışı olacak. Yani 3 tane ayrıtın dolandırışı olacak. Region bilen yerli dolandırışı birbirine yakın ve öz aralarında devamlı aratnaşıkta bolan kuramalar olacak. Onun hem işleyiş nemeler var, prinsipler var ve merkezi hükümetten gat uzaktadır. Merkezi hükümet köp ýagdaýda goşulup bilen ok hiç bir zatına yani ya da talap edip bilen ok. Talap edýänler kim diýip sorarsınız onda? Talap edýänler halk yerli hükümetten halk talap edýär. O näde dip talap edýär diýip sorasaňyz sebäbi bu adamlar saýlanyp gelýärler. Yani yerli hükümede ve region diýeli ýa-ni bölgeler diýeli. O ine şu taýdaky bölge de 13 tane. Şolara saýlanyp gelýändir. Beýleki merkezi hükümedem saýlanyp gelýär, ýöne gönüden gönü halk bilen köp ýagdaýda aragatnaşykda däl. Şonuň üçin hem yerli hükümetler indi mysal üçin aýdaly bir yerli nemede o niri diýip aýdaly. O Mar şäher diýeli Sapara. Mar şähere o 2 san aýry yerli hökümetten meýdana geldi diýeli. O näçe müň halky bardyr Marynyň? 150 vardır. Ha 150 adam bar bolsa onda o taý arkaý 4'e däm aýrylyp bilýär. O 4 aýrylsa ine pikredin Marynyň bir tarapa has ösüp barýar, beýlek tarapy giýjäge alyp barýan bolsa diýmek halk o saýlap o şo taýy getiren adamlaryň jogapkär tutýar, ýakasyndan tutýar ýani gepin gysgasy. O soň başgasy gelýär. Şol beýleki yer bilen deňleşýänçe şonuň ýaly bir ýarış şeklinde gidýär. O saýlanyp gelýänligi üçin. Ve şonuň ýaly nemesi var, ýönekeýjek bir mehanizm var. Onu giňiş düşündirip bolar ýöne. Häzirlikçe o şu nemäni aýdyp bereň. Yani pikredin Türkmenistan 150 sany aýratyn o kiçijek etraplary diýip aýdaly häzirki neme diýiş bilen. Häzir etraplaran biriktirdiler sebäbi dolandyryp bilen oklar. Pikredýärler bular biriktirsek dolandyrýasmykan diýip biriktirseler merkezi büdjetten az pul gidýär. Bar çözýän meseleler o az pulun yerli regionlara gitmegi diýmegem bu eýýam krizis nemesidir, işaretlardır. Barurem krizisin içinde, on krizsem geçtik biz kolapsın nemesine geldik. Bundan son katastrofa garaşýar bize. Yani bu zatlarım yani şu hazırdan biz saylanacak adamlar özün tayarlasın diýilen ýalak nemäni şonuň üçin aýdýas. O hizmet edip biljek yani şu işleri düşünüp biljek. Halkyň öňünde jogap berip biljek adamlar yani saylanacak adamlar özlerini şu wagtdan taýarlamaly ine şu ýönekeýjek prinsipler boýunça. Ve katastrofanyň öňüne alaly. Şonuň bilen birlikde biz kolapsy ýam ýaşadyk yani kolapsyň içinde ýaşapýarys. Yani kolaps
bitmeýär da kolaps bilen. Onun son katastrofa bolýar. O katastrofada gaty nemedir? Açlykdan ölýän adamlaryň sanyny köpelmegi diýilen ýazat bardyr. Bir tarapdan neme var? Ýene sosial derecede adamlar izde galanlygy üçin meselem ösen ýurtlarda bolan bolsa-da özüni asyp öldürýänleriň sany has köp bolardy. Türkmenistanda şonu görüp bilýän dälsiňizdir, sebäbi sosial taýdan ösmedik. Yani özüni asyp öldürmem bir tarapdan sosial bir meseledir, yani beýleklere ine ağır ýagdaý, meniň ağır diýip özüni öldürmek ýalak bir nemede görkezýärler. Ve bizde şu an halk öz derdini aýdyp biljek hiç bir ýeri ýok. Şonuň üçin hem o özüni öldürmek ýalak, yani näçe ağır bolsa da ýagdaýy, şonuň ýalak bir nemäni gören oklar. Nähil diýeli bir herekete goşan oklar özlerine. Şonuň üçin hem pikir etmäň bir kän bir adamlar ýaşap ýör diýilen ýalak bir neme bardy. Bir zat edip ýaşaýarlar, şolaryň jan demirden ýalak diýip bir kän soralarlar. Karşılaşan ve şu soru hazır şu taýda jogap berin. Yani halkın, yani cemiýetiň bizde ruhu nemesi ýokdur, bütebiligi ýokdur. Nä derecede ağır bolsa da şol ağırlygy ölüp gidýänçe adam karşılap biljek bilinçsiz, yani saznanyasy ýok diýip aýdaýyn. Şonuň ýalak derejeye düşendir. Yani siz gowy ýaşaýanlar ýa-da şu zada düşünüp azıcık bolsa düşünüp bilýänler pikir etmesin, yani halk çydaýar diýip, o halk çydamaýar, yani şunuň ýaly bir zat bardyr, çydamaýanlygyny görkezip biljek bir neme ýok, ýol ýok. Yani sosial bağ ýok arasynda. Şo sebäplidir, yani ýoksa Türkmenistandaky ýagdaý hazır aýdaly, men meselem Türkiýede ýaşaýan, Türkiýe gelip oturtsaň şu gün o iň az halkyň o 3'te 1 bölegi özüni öldüräýmeli bu ýagdaýda. Şonuň ýalakdyr bu meseleni. Şonu ýaly düşündireň, köp wagtdan beri aýtjak bolup ýördim. Ýaşaýşam däl, bular ýaşap ýörün ýagdaý, bular ýöne gudap görmäli. Jebir çekmäle gelen millet ýalak ýaşaýyş däl. Doğrudan tä ölýände çen bir iýderlap görseň, şuň adam ýalak ýaşaýany 3-4%-den geçmeýän bilen. Hawa ya Orta Asya'da soňky 30 ýylda iň soňky näme geldik-de, dünýäde iň soňky yerlere ýakyn, ýöne Orta Asya'da iň soňkysynda biz şu an. Sebäbi hazır Özbegistan meselem özüni daş dünýä açýar, ýuwaş açdy. Ve şu Özbegistana gidip gezýän adamlaryň videolaryny görýän men dowamly. Türklere media beýleki, Ýewropa ýurtlaryndan hem media, olar eýýär bazar ykdysadyetine girip dünýä bilen garşymana taýar. Yani cemiýet taýdan hem taýar. O döwletiň siýasy nemesem şoňa taýar görünýär da. Yani mümkinçilikler berjek bolýar halka. Yani şonu etmeseden başka çaresi yoktur. Yani biz Türkmenistan olup aýdaly bundan bir 10 ýyl, hatta 5 ýyl öň Özbegistanyň kän öňündeti deňeşdiren wagtym, yani Özbegistan bilen diňeje. Şu wagt has izine gitdi. Yani şonu ağlamaly zat aslında o halk düşünen ok, yani ize gidenliğin nämeligine bilip bilen ok köpsü. Şonuň ýaly zatdyr, yani soňa ýene bir zat var, saparaýan altyapy barada aýdyp geçdiňizde, altyapy şu täze Türkmenistanda 2 aýryljakdyr. Birincisi yerli altyapy nemeleri, guramalary. Guramalaryň içine altyapy barada ýanky saparaň aýdan yerli hökümetem girýär we hususy nemeler, firmalar hem girjekdir şoň içine. Hususylar bilen işleşmese yerli hökümetler meselelerini çözüp bilýän däldirler. Şonuň ýaly ýagdaý bar. Beýlek altyapy, merkez altyapy olam has uly döwletiň nemesini çözýändir, proýektlerini. Has uly, ýani diýeli bir proýekt bar, şu proýekti yerli hökümete buýrup bolmaýar, diýmek kim çözýär onu? Merkez hökümet çözmeli. Ýani çykdyjysy kän we diňe yerli hökümete, ýani bir ýere değişildäligi üçin şonu merkez hökümet öz boýuna almaly bolýar. Onu çözmek üçin hem ýeneden merkez hökümetiň altyapy nemesi bolmaly.
bu guramaları olmalı. Yeniden onun yanında da hususi karhanalar bilen ya da firmalar bilen işleşmek mecburiyetindedir ve şonun üstüne kurulayandır şu zatlar. Hem bir proyekt dörediye, şu proyekti işleyen vakti firmalardan salgı da maliye. Ütköşük nemesi var, iktisatta nemesi. Arka planam şonun yalı. Şol cemiyeti tiz yağdaydı östürmegin yeketek nemesi şoldur. Yoksa hem hazır ine cemiyet ervet diyorlar, onun hem sebebi diktatör deyip aydiyorlar. Biz aslında ona şu kanalda çıkış ediyen adamların hem meclis diyen yalı onu ters görüyor. Yani diktatör cemiyetin aynasıdır yani. Diktatör ne cemiyet ne olsa diktatör hem şoldur. İkisi den olmalı hükmen suratta. O zulüm ediyor deyip o ayrı görmek yanlış olur. Ya, zulüm ediyen olsa da şu cemiyetin aynası olmalı. Eğer cemiyet şuna karşılık verip bilen olsa, düşüncesi düğünden başka olsa da zulüm edip bilmezdi. Yani zulmü kabul etmezdi o cemiyet. Demek o zulmü kabul ediyen olsa dör ediyen deme yerde de yer alayandır. Dör ediyenler tarafında tam şu zulmü. Şonun yalı yani bu meselenin içinde katken ne mi var Saparağı bu yerli hükümetler meselesinde? Devletin esas füsunlarının biridir. Böyle bir esas füsunlarının biri. Yani gendir bizim Türkmen cemiyetimiz diyeyinden ben cemiyet sözünü onu ulan polyan olsa yerli hükümetler halka en yakın hükümet de yani en yakın elini tutup bilecek gününü demet bilecek son yerini düşünüp bilecek, öğrenip bilecek rotayda kurumaçılığını, hizmetini edip bilecek en yakın deme şun elinden ehli hukukları alınan bütçeti alınan saylama demeyem yok merkezden koyuluyor. Üstüne şuları korkunmak için, kontrol etmek için merkezden yani KGB'si, milisiyasi, prokuroru yine de şu merkezden kontrol ediliyor. Onun bunlar yani kuluyorlar. Yani hakkımızı alırlar, hakkımızı veren oklar, bir de çok hak gerek deyip yerli hükümetten zınk çıkan nokta. Sen hakkın hukukun olmasa sen hakim bir koyunlarından sen ben bolunu o dipede ne hem için oturuyorsun? Sen halkın yakın hizmetine de yaran o. Çözüp bilen hiç sadınam yok. Dine çare son kurumaçılığını net bilen olmalı. O nomur çopon. Yani mühece imetini yani demeni sürüyün taklap görün. O 20-30 tane iti vardır. Yani milisiyalık, şoloryalık. O öyle daşına himaylarına ne alak da ben Aşkava'da gidip bilen okudum yani. Sen merkezin senden yapık. Onun şunun yaşayış şartlarını değiştirip görün. Yani şehir bilen ovan, Aşkavat bilen İslamlık ovan durmuş şartlarını değiştirip görün. O denge olmalı. Ya denge yakın olmalı. O Aşkavat'taki Bağdat ne için köndürgüçtü yok. Ya Murvat'ta yok. Sotay'daki Bağdat'ta hem bizden bulaymadım. Ya Otay'da adam yaşan yok. Ya bunlar pes sortlardandır. Ne için o bormoller? Sotoğru ve Berkör Otay'da ne mi? Yani Aşkavat'ta merkezde yaşayan şahı var mı? Ya aklı hüt köşük mü? Ne mi hüt köşük de yani onlara kovu yaşamalı, şeritleri olmalı, bunları mervette yaşamalı. O bir vatanın adamsılar mı? Bir milletin öküydüler mi bunlar? Sonra o veriyen adam var mı Türkmen'de? Ne için? Onun arası yer bilir gök yarak koyup durar bu. O kevre etraflarda yani bu çiğ çakılmadı.
Burada salınmadık demeler var, etraflar var. Aktepenal ya da o Oktyabrskiyinal Türkmenbaşı diye ya da Kuşkuyinal, Kuşku taraf. Ya da bu Kerkin kövröklerindeki oğulları nemelere teredik var. Niçkanlar nemelerini, o şeylerini, suratlarını öğrenti var. 18. asırda yaşap görün dövürlerindeki alak yağday peydaşol. O neyle? Aşkıvatta adam yaşamalı, o tayda da yani, adam demişsin olur. O yerli hükümetlerden hiç zırt çıkan nokta. Gendir. Tolong hukuku olmasa halkın kam bolu nokta. O birbirini bağırlar da. Yerli hükümetin ne emediğine bile nokta. Şu Süleyman Demet otuyorsa bu adamlar Mars'tan geldim, Ay'dan geldim deyip düşünen demelerim vardır. Bunu yani onun ne yapar vurduğunu eden son halkın biraz beynine oturma mümkün ne? Şu yerli hükümeti ehli hukuklarını kaydıp vermeli, böyle derhal. Neyse bakın, şu tayda şu merkezden şuları tehir eden, yani tehirkeçilik veren promov olsun, şahsiyet olsun, vazife olsun, hem de demetilmeliler. Yok edilmeliler, ortadan ayrılmalılar. Ne hilek bakabilen ortada. Gerek olsa atın. Elin ayağından maşinin ötüne atıp göverin. Ne emetseniz hakkınız vardır. Yerli hükümet ehli hukuklarını demesine çenli, pulunu çenli. Şu tayda ne hilek zavut fabrik işleyen olsa şunun hem gidecesi ilk yerli hükümete girmelidir. Yerli hükümet onun gereğinden ağırdır demesini verir. O ilk kulak o tay gidip tersine olmalılar. Şu tayda gaz vışkası var olsa, yani neft vışkası var olsa, neftin pulu şu tay gelmelidir. Şu yere gelmelidir. O merkeze değil. Yani şu taydan onun yani devlet kanun çıkarır demesini belirlemedim payını ulu fabrik, zavut neme olsa da hem şunun alaktır. Güç yani yine yerli hükümette olmalı. Şu finans oynameten olmalı. Ne? Şunun alak olmalı. O son hazır aydın söz alacağım en ziyade bir zadaydayım. Indi şu yerli hükümetler okey yani bir vada gören vakti çalışırımla görünüyor hakikaten hem o nemen düşünmesen arkasındaki işleyişi yani arkasındaki işleyişini düşünmek için maksadını düşünmeli, bilmeli. O maksadı bilenden sonra arkasındaki işleyiş mekanizmini düşünüp bolya, görüp bolya. Ondan sonra yine yerli hükümet diyesen yani kartada görünüş nemesi şunun yaldır 13 tane neme region ayrılıyor. Onun cemson bölünüp yani ne derecede gerek olsa halkın yerleş nemesine göre demografyasına göre bölünüp ayrılıyor ve şu dolandırılsın diye. Yani görünen zat bu. Görünen zat bu yani arkasında işlemen zat has köptür ve katıken adam gerektir ve doğru mekanizm gerektir. Devamlı işlemek için. Yine yankı başta Saparağın ayışı var. Sovyetlerde de şuna benzer düşünce var, struktura da var. Yani işlemedi. Ne içinse işleyişi yanlıştı. Yani işleyişi ne için yanlış? O tayda hususiyetçilik yoktu. Bir yere toplasan eyyem o toplanan zatlarıyla zehirleniyor da onu toplayan adamlar ya da korayan adamlar şu ne mani hazinanı. Şol neme doğru gitmeli. Hem ideologiyası hem yanlıştı aslında seyretsen Sovyetlerin nemesi. Yani Skandinav yurtlarında onu başkaça çözdüler. Yani bayların sanını köpelttiler. Yani bay diyende bir adam fikir etmen. Firmalar o karhanaların sanını köpelttiler ve şolara yol açtılar. Hem metaydan o hopsuzluğunu yani hukuk taydanın hopsuzluğunu
O beýleki nemelere garşy da bütün hopsuzluklaryny üpçün edenden soň şu taýda işläp başlady. Ýoksa o ýöne ýerden ýa salgydan alyp bilen ok da toplagan bilen ok. O salgy toplanmasa döwlet işlemeýär. Hakykatdan hem o bir döwlet salgy toplamayan olsa şu döwlet ýokdur ýa-da ýok boljakdyr. Türkmenistan misaly. Indäm onu etjek bolýarlar, indi ruhsat bermeýär bu zady hakykatdan hem sebäbi hem demäniň guruluşy, jemgyýetiň guruluşy bozulupdyr. Ruhsat vermeýär salgy toplamana. Sebäbi o taýdan hem inflasiýa döretjek bolýar. Nädip döretjek bolýarlar? Para horlugyň üstü bilen inflasiýa döredýärler, işlemeýär, beter bolýar. Yani ýalňyş jemgyýetiň içine dogry sistemany gursaňyz ykdysadyýaty hasan beter agyr ýagdaýa düşürýändir. Şonuň üçin hemme zady birden dogrulamaly. Düşünjäni hem dogry goýmaly bu ýerde. Ve bunu şu zatlary aýtmagymyň hem sebäbi biz aýdaly bir 150 sany yerli neme boljak bolsa biz iň az bir 400 adam ýetişdirmeli. Şol nemäň içinde öňüne alyp barjýalak diýip ýani öň ayak bolup biljek 400 sany menajer ýalak. O stajyer menajerler bolýar, näme bolýar şol? O menajerler ýalak diýildi. Şol ýetişdirmeli. Ona biz ýetişdirip bilerse ýani häzirden saýlanyp biljegine göwünýet ýani adamlar we şu işler bilen gyzyklanýan adamlar o dalaşgar bolup bilerler häzirden. Bunun nemesi eýýam taýarlanyp gutar berdi. Belli bir kanunlara bağlanacak ve çıkarılacak yani. Şu ýagdaýda bolanymyz üçin, ýakynlaşanymyz üçin aýdýas bunu. Şolary nädip etmeli, nädip işletmeli diýilen ýaly başlangyç demesini berip bilerse ondan soň Türkmenistanyň içine barlandan soň ýöreýte kamu dolandyrylşygy diýilen bir neme açylar. Şoň içinden geçer yani bütün neme dolandırmak isleyen adamlar. Ve dolandırılmak isleyen adamlarım şu zatı talep etmeli. Beýleki saýlayan adamlaryny yani dolandyrýan adamları. Şu zatlar bilmese ýalňyş diýendiremez. Ine şonuň ýaly şonu aýtjaktym. Ama men gezerim. Aýdyň sen sana söz bereli sen hem ýoş topla. Ayçak zadığım vatandaşlar yankı komentaryalara da seyretken de var. Şu yerli hükümetler ya da yerli dolandırış var ya da gurum edilen vatıken adamın içini çeken ok ya da kızıklandıran ok bizim halkımıza inansak da biz vatandaşlar yankı YouTube'un veren statistikalarının emelerine seyretip görüyoruz ve biz bu çıkışlara neçe aitken zatlarımız size uzak geliyen hem olsa biz bu zatlara tayyarlanıyoruz hatta tercüme edeceğiz yankı haysi dilde köpçülük gülen düşünüşüp bileriz diyen yalı. Käbir aýtmaly, hiç düşünüp olmayan yerler var ya da çılçırımlı yerler var. Onlara mansatlaştırıp düşündürecek bolýas. Sebäbi bu yerli hökümet diýende ine şu zatlar häzirki edilen gurulmalar aslında döwletiň fundamentidir. Jaýyň fundamenti, ýa-ni bolşy ýaly fundamentdir. Ýöne käwat ine pul meselesi barada çykyş etdiýäs. Biz o pul meselelerini taýýarlanamyz. Olan ýöne bir ýa-ni onun ýaşylyň statistikasyny alýas, analiz edýäs, çykyş edýäs. Oldu görýän hem köp gyzyklanýan hem köp. Ýöne o meseleler ýa-ni oğurluk meselesi muň ýanynda bundan belki 100 esse kiçi meselelerdir. Da sebäbi oğurluğun ya da pulun yetmeginiň ol beýleki awaryan ýa-ni tupanyň öwezinde olmak mümkindir, dolup bolýandyr. Ýöne sen haçanda şu fundamenti düşünmesen o taýda hiç döwlet, hiç zat bolup bilmeýän bolma mümkinçiligi ýok. Ýöne inansak da şu zatlar kendini çeken ol. Şoň üçin şu videoları vatandaşlar paylaşmaňyzy haýyş etjek, soň düşünýän adamlar bar bolsa şoňa daşdörüňizdäkilere düşündirin. Men muny gaýskaça size ýa-ni bir suratyny çekip bereýin de yerli hökümet, yerli dolandyrış. Olar kim? Olary halk saýlaýar. Başka hiç kim saylamana hakkı yok. Yerli halk sayla. Yani bir etrafı 4 ay sani yerli hükümet olacak. Bir etrafın içinde de aydalı 3 tane ova ya da yine şehir yani Marı şehir 4 tane yerli hükümet ve şu an yerli hükümetin yol başçısını dine halk sayla bilecek. Biri koyacak değil. Ne şu gün ne mi diyez hakimlikleri iş neden olur.
Hakimlikleri işini etdi aslında. Hakimliği kim koydu? Hakimi yani kim koydu şota? Prezident koydu. Onda o prezidentin diyenine der, halkın diyenine için etsin. Kaysın işte näme başka birinin başlığını diyenine der. Kimsenin iş alan olsa. Hakimler hem prezident iş aldı da, şoň üçin şoň diyenine der o. Halk saylanı o ona. Prezident hem edil şoň aldı. Türkmenistan prezidentinin halk saylanı o. Onu biri koydu şota şoň diyenine der. Halkın diyenine etmez o. Yöne bizim yine şu halkın yani hazırki problemada näme var? Şoň 50 eten ok ya da görüp bilen ok şonu. Güýçli dip pikir edýär, hiç sat yok yerden. Indi berde yerli hökümet olanda ol belki sen goňşyňdyr, belki sen özüňdir ya da awaňdyr, jiň tapawdy yok, eýen tanayan adamyň bolýar. Şäherde dörde bölende kiçik bölekler bolýar da tanap bolýar o taýda işleýänleri. Ýalňyş edime edip bilmeýär, soňam öz ýakynlaryňa sen ýalňyş bir zat etmeýän. Yine bir nämesi var. Yine şu günde prezident gelýär diýip ýollar ýapýar. Ýapsyn, hakkı var, sebäbi Türkmenistan şonka şu var. Yine yerli hökümetlerde hak hukuku bolan wagt yerli hökümet prezident gelecek olsa ýollar ýapjak olsa yerli hökümetten sorar. Yapıp bilermi diýip ruhsat alar. Sebäbi yerli hökümet o ýollaryň açylmagy, ýapylmagy tertibi, gün tertibi diýen, hatda svetoforlar näçeden näçe işlejek ol yerli hökümetiň meselesi. Ve konstitusiýada şu zatlar yani konstitusiýa aýyrjak şolar. Baş kanun bağlaýar şolar yerli hökümeti. Yerli hökümet soňa prezident gelse de şoňa öňüne adam çıkarmak beýlede dursun. Belki ýollar hem ýapjak däl diýer. Ya da ýapjak bolsa da aýdar näçe var? 1 saat ýapjak, pulunu töle diýer yerli hökümet. Töle diýip töledip bilýär, ýapdyrjak bolsa. Ama da elbette halk razı boldu şu zatlara. Yine bu yerli hökümet ya da yerli dolandırışın etken işi. Yine yankı näme vardır? Yerli hökümetleri näme edýär? Halk döredýär, vatandaşlar. Yine biz oğullukları diýerse, şu oğullukların içinde indi belli bir derecede yankı nämeler var. Dörep başlan yadrolar var diýende. Yine şolar iň esas öňüne çekjeklerdir, oğulluklar. Olar birinciden ayna 10'luk olup häzir ýönekeýine näme etmeli diýip soralar vardı. Vatandaşlar yerli hökümet olandyr. Her kim öz köçesine, öz owasyna, öz ýaşaýan ine daş döwrüne eýe çykan wagtyna Türkmenistan eýçilik diýmekdir şu zat. Indi näme aýdan ine täze Türkmenistanda şu yerli hökümetler bize näme üçin gerek? Iň esas ýerem ýankı institusiýon guruluş döwletiň. İslendik devlette näme etdiýär? Kanunumuz var, yenemiz var, yankı bir topar guruluşlar var, devlet guruluşları var. O Türkmenistan içinde yok, vatandaşlar onu hiç haçanan bolmadı. Öňem 100 ýyldan beri yok şu zat, devlet guruluşu diýen bir zat yok. Diňe hökümetler var. Indi şu devlet guruluşu bolýar, hökümet guruluşu diýip geçeli şu gün. Hökümet guruluşlar var, hemme güýç şolaň elinde. Indi täze Türkmenistanda yerli hökümet olanda yankı yine parlament diýip bir iň esasy nämeleri vardır. Yankı häkimiýetiň şahasy diýende parlament. Edil şoň ýalgapdanda da yerli hökümetler bolajak. Bolmaly, boljakdyr şu zat. On güýjem edil şoň ýalyrak bolar, ýöne olan işleri aýry-aýrydyr. Ondan soň hususy ýeçilik ya da men mülket diýende, ýene hususy ýeçilik mülk. Ine şu zatdan yankı baş kanun gorajakdyr Türkmenistanda. Ya da şoň ýaly bolmaly diýen hökmany suratda. Başga keli biz o taýda döwlet gurup bilmeýär. Şu gün näme görýär Türkmenistanda? Islendik adamyň elinden biri gelýär, yankı mülke diýmeýin, mülk ýok, ýaşaýan öýüne alyp biler ya da ýerini alyp biler. Ol edilýän zat her gün edilýär. Adamlar hem şoň ýaly öwrenşikdir, bolmaly diýip pikir edýärler de. Indi ýöne daşary döwletlerde seretýän ölen yankı düýpli döwletler barda 200 ýyllyk mülkler bar. 200 ýyldan beri diýmek olar şol mülk sistemasyny 200 ýyl ya da 300 ya da 400 ýyl mundan çözüpdirler şu sistemany. Sebäbi her bir zadyň eýesi bolmaly. Patent diýilen zat var, men şu manysyny ya da patentiň manysyny Türkmenistan düşündirip bilýärmi birine? Mümkin däl. Düşündirip bilmeýän hiç kile. Yani patent sistemasyny näçe ýyldan beri bar o zatlar. Yine olan yankı baş konstitusiya bilen birleşmeli zaten yenem yankı mülkiyettir. Onu yerli hökümet hem gorar, beyleki region hökümetler hem gorar, merkez hökümet. Merkez diýsek birazcık ýalňyş bolar, yankı döwletiň hökümeti bolýarmy? Şol hökümet hem ya da parlament hökümeti diýen şol hem gorar ona.
Mülkiyet nämesini. Ondan sonra yine biz 100 yıldan beri edip gelen işimiz aydayın Türkmenistan'ın cemiyeti olup 100 yıldan beri edip gelen önüm öndürüyəs merkeze uğratıyız. Önüm öndürüyəs merkeze uğratıyız. Şimdi soru var da biz ne için öndüren önümümüzü merkeze uğratıyız? Ne için? Önümü öndüren yankı merkeze uğratyan indi berde merkezin etmeli işine aydın. Merkez otayda önkü sistemana aydan da önümü uğradan son merkez onun izinden sana başka bir önümü uğratmalı. Eğer devlet olacak olan olsa. Ya da merkeze önümü uğratyan yine 15 tane regiondan merkeze önüm geldi. Yani birinden köp birinden az çoğunluğu gelen yadayında merkez olan hemmesine denk derecede paylap vermek demek. Yani Türkmenistan'da yine önem böyle ben son 30 yıl aydın 30 yıldan verem önüm öndürülüyor. Yine onu bilyendir yerli yankı etraflarda yaşayan adamlar. Ne mi öndürsen hem şunu merkeze uğratyan. Bir yerlere uğratyan sen. Sen eline de ucipsiz yankı manadı veriyorlar. Manadın hem şu günkün avrayını içindekiler has olu bilyendir. Neyme dereceye getirirler. Sonra pul diyende bir neyme zat diye fikir etmem yankı kraskan olsa, kağızın bar olsa onu basıp koyuyor. O devlet için hissa da o pul demek devlet için hissa. Hazinan nemesi yankı hazinan gücü yenesi pul değildir vatandaşlar. Hazinalın gücü yankı nemeden geliyor. Mülkten geliyor sonra beylik altın deydi. Yankı nemeler vardır. Bizde hazinada da pul deyip fikir ediyorlar. Yankı işlep önümü uğratacağız, yerine pul alayız deyip fikir edeceğiz. Pul alamaz o, kağız alayız. Başka hiç da o. 30 yıldan beri devam edip geliyor. Hiç kim aydan yok. Biz uğratmalı indi. Merkeze şunu uğratmalı. Seversen, inin merkezin hem gücünü bertaydı. İnin merkezin gücünü hemen merkezin gücü şu uğratayan yükleriniz, yük demeyin, önümleriniz, uğratayan hizmetleriniz, hizmetten bari yine yankı merkeze hizmet edenler kim? Adam satayanlar, agentler, yeniler, şonyalı agent diyeler olarak agentler, yöneli çoğulçu diyeler mi ne mi? Yine şonyalı adamlar, agent olup agent yok Türkmenistan'da. Yankı milli hoopsuzluk deyip, milli hoopsuzluk olsa biz hiç kili berde bolmana hakkımız yok. Milli hoopsuzluk diyen zat bolan olsa berde bolup bilmeyiz biz. Mümkün değil. Yine şolaram hizmet. Olamam hemmesi merkeze uğratıyor. Merkezin gücü ne mi? Merkezin gücü şu daşta öğrendeki yankı önümü uğratyanlar, hizmet uğratyanlar, gücü uğratıyor. Şolan hemmesi yine şu gücü kim veriyor merkeze? Biz veriyorsa. Yine daşarı yurttanım yankı pulları, yeneleri Türkmenistan'a uğratacağız. Önümü uğratacağız. Aydalı Zubme Pasta uğrattım. Ama arkasını düşünen mi? Kim düşünüyor? Hiç kimden düşünen yok. Zubme Pasta'nın bakası Aydalı Türkiye'de 5 lira olsa sen şun için Türkiye'nin nalogunu töleyen bir neçə sana salıqı var. Aydalı şuna 4 lirada salıqı töledin. Türkiye 9 lira oldu mu? 9 liranın Türkmenistan'a uğrattın. Yani pastanın bakası 5 manat. Sen 4 manatta nalogunu kime töledin? Türkiye töledin. Önümü nerede olan yan? Türkmenistan'da olan yan. Sağdın ekonomika mı şu? Şu zat doğru zat mı sizin fikrinizce? Ne biçim Granitsa'dan geçen vakit sizin tölen salgıtınızı izne verilen o? Ya da siz haysi nire salgıt töleyeniz? Önümem gitti Türkmenistan'da olan oldu. Önümçülükmüş ol. Yani işmiş ol. Şongalı iş ol yani. Yine vatandaşları şongalı arkasındaki nemeleri seyredecek olun. Bizim berde şu yerli hükümet ben Yönököy yine şu Zumnalı Pastan'ı Yönököy bir misal verdim de yerli hükümetler var adaydığımızda elbette ondan 100 etse belki 1000 etse ullakan bir nemedir yöne on işleyişine şu gıyskaçı ayçak oldum bağışlan olama gıyska olmadı birazcık uzun oldu yöne şu zatlara düşünecek olun. Yine taşları devletlerde ben yaşayan devletimiz diye ayçak olamak sonra bir zat öğrenen vaktine in ösen yurtlardan öğrenecek olun. Şolar ne ediptirler, ne için ediptirler, ne şoňa öğrenip giden vaktınız bu yerli hükümeden has tez vakitte düşünürsünüz vatandaşlar. Bu zatları düşünmen edip olmaya mümkün değil. Ya da 10 adam, 100 adam bilen edip olmaya. Yine en esası yine bir safariye atladık. Geçen şu yerli hükümetlerin esası yankı ömünü çekecekler onluk sistemalardır. Her kim öz tanış biliş bilen onlukların döreden için olan yaşayış yerler hem yakın.
yine şol onluklar öz ovasyny düzeltmek. Her kim öz oturan yerine, yaşayan yerini düzeltip bilse Türkmenistan'ın düzelmemesi mümkün değil. Ya düzelmemezligi mümkün değil. Gurbanguly diýeniz otursun, hiç nämemiz yok, garşylygymız yok. Biz bu sistem ana oturdandan soňra aýtýan, şol bir yerli näme gelen wagty ýollary ýaptyryp bilmez. Şo güýji bolmaz şonda. Kim gelse geleýsin şoň ýere. O men aýny şu taýda bir nokat koýaýyn. Favol aydın o Başdan birazcık uzun näme boldu. Men biraz yankı koşmasaydın şu vatki ýagdaýda yerli halk burada öndürüye o öndürüye partek ýa-da partana isläweken ok zor bilen ektirýärler-de. Bu ekýä berýär. Ol ne yerine eýesi ne öňümniň eýesi. Dine de Ahmet'in çekkedi. O da Muhut'tan Omar'dan. Yani sonunun alyan giydicisi o yırtlayan koğuşuna yeten okta. Yani evin içinde. Ödüm yem 30 yıl. Buğday ekken çöröklü otuyor. Onu şu yakın demezdim alma ömürlerini çoğun beyiz-verle. O beyle durmuş bolma da beyle devletem bolmadı. Beyle adaletem bolmadı. Siz yerine beyiz bolmalı. Ekyan dağdığınızın beyiz bolmalı. Yirek. İyi verirsiniz, iyi verirsiniz, satarsınız, satarsınız. Bunlar şu birce var. Şu adlı Türkmenistan bircesi. Dünyanın hiçbir yerinde olur yalaklama yoktur. Şu ehli önümü şu takip etme için finansal patoğu kontrol etme için çıkan önümden hem meclisini öğünleri kontrol bir yere gelmesi için kurdular sonra. Bizim dövrümüzde kuracak olup kendi inançlılığı kurdurmadık. Bu bir bolyan da derler. Sadece yok edenler. Bunlar onların işleri yok. Pul şu takip gelmeli, ellerine gelmeli. Yani finansal patokçuluğun ellerine gelmeli. Onun çok için beyleklere oğru diyorlar. Şunlar doğru mu? Ne seyredin? 30 yıl. Şunun yani şu propaganda diyor. Şu emeğini bir görecek olup Fudoklon hem meclisine uğratıp çıktılar da. Öndürenler hem meclisine uğrumuşsun. Yani şu merkezi hükümet doğurmuşsun. Çok bilyemişsin. Irak satılmalılığını, Neçidin satılmalılığını öndüren bilmeyemişsin. Yani neyim ki şu birce bağ deyip şuna pretendi bildiren adam yok da. Bu da bir gen. Yani Türkmenin mental nemeti çarık ters aylanıyam, değil mi? O topuyla oğurlayar o tayda. Şu an ne Türkmenistan'la önümçülük 50 aylanıyar. Kağıdan şu birden üstünden aylanıyar. Pulum cüve gidiyor. Valuta orada daşlarına gidiyor. İçinden yine de yani Türkmen pulu bilen adiyalar daşına eksport ediyorlar, pulu şu tayda alıyor. Ana doğruluk ne yani sonra yine Deutsche Bank'a ne edip gitti o milyarlar. Ya da daşara hiç satıp bile yok sen kontraktın şol yani Türkmen deme bir ücretinden geçmelimişsin. Bu ne haylik aptallık. He? Bunlar hıyar deysen hıyar de. O belki iktisadiyet göreme de. Şunun için cüvden yürüyen. Türkmenistan'ın iktisadiyeti 3'ten 2'si 50 şeyle yürüyen de. Şunun için salgında çöplenip bulunuk. O öndüreyenim yaşamam bile nokta. Yok. Şoňa da yine näme var da yine bu
yapık yankı bir sistema, yönetimi kızıklı sistema. Onu Türkmenistan'ın vatandaşlar içinizde şu bilim meselesiyle kızıklanyanınız var olsa bir yere belli koyun. Bu sistemanın hükmanı suratda yine taze Türkmenistan üniversitelerde öğretilmeli mi kedi fikir ediyen? Hem yankı sosyal tarafını öğretmeli. Veya adamların inanyan nemesi var. Bir da inanyalar. Berden yine daşından pul uğradılıyor. Ve içinden hem berden dolları uğratyan vardı da dollar alyalar diye de yine bağıtlı bularım. Şondan bağıtlı olya her kim. Ay inanırdı dollar aldılar diye. Yöne hiç kim şunu soran ol. Daşında 2 milyon halk var. Çolun her yankı, her biri ayda 10 doları uğradığında da neçe olya? 20 milyon doları olya. 20 milyon dolar ulen Türkmenistan'ın yankı içinde kalan 2 milyon halkı bir ay çörek ulanıp için edip bilmeyen olsa demek berde bir problemi var demeli vatandaşlar. Demek o pullar baranok demeli. Dolar aldı, yenen bir sapar ayten. Pul diyen zat kağızdır. Kağızı yiyip olan o. Türkmenistan yine daşında 10-15 yıl daşına çıkıp işlep yiyoruz da 10-15 yıl daşında işlep pul uğratacağız. Yönü nem içindir halk bayan okşataydı. 15 yıllık giren pullar nem için bayadan ovaları. Sebebi pul kağızdan var. Ve o uğradan pullarımız fikir etmen içine girdi olan bir pul haçan da önüme öğürleyen olsa önüme ve olan başka önüme şeydik ya da yani dolanışık bolyan olsa pul dolanışığı onda o tayda ağaç ya da çöreğe novat yağ tap filan otlara ve gülkünç sağda özen pağıtan yağlamışsın. Yine şoma oçira duruyan olsa adamlar şu tayda çağaların yankı oku ve swapları yeneler gıtçılığı var diyerler. Şu zatlar gıt oylayan olsa bir devlette demek senin daşından uğradan pulun giren o. O içindeki pulu yöne ayla otaylar elden ele. O daşındaki sen veren pulun içine giren o. O daşından önüme mi alınan o? İçindeki önümçülüğe böyle yok bitirdiler, yok ettiler de daşından alınan o. Yani şuna düşünün vatandaşlar. Aydın şu iqtisadi demede bir zat var da Türkmenistan'ın indi sırı olsa da aydayın behli baylığı yer üstü, yer astı, yerin özü onun binalar nemeler Türkmenistan'ın iqtisadi dolanışığının daşından şu iqtisadi dolanışığı giren nokta aylanan nokta şimdi. Bu ölü yani yatırım yaptığım ölü yatırım oluyor. Rahat kurtamam ölü. Tabi dolanışıklı derler. Olmasa yerem dolanışıkta olmalı. Kurun dağıdın ama bakatı var. Demeti var. Yani şu mekanizmler yok da. O arada düşünce de yok. Düşünce olmadan onun mekanizmlerim yok. Onun eşredinden mi görüp bile nokta. Bu yani devlet kuruluşunda bilmedim yani bananı respublikalar dağıt diğerleri ol şolong derecesinde de değil şu Türkmenistan. Şolong derecesi Taliban'ın nemetinden aşağıda da orada ne de orada din ya dine mendeş bir inanç neme var da burada o hiç satıyor. O devlet beyle yaşap bilmiyor, mümkün değil. O devlet yani küçük firma, şirket ya fabrik, zavod işlep bilmiyor bu yerdeydi. O devlete kırıldı dursun. Yani adamlar ben prezident deyip yeri de kastuvulu demez. Televizyona çıkıp köçelerde portresini atıyor utanman. Katı gen ben yankı kağıt yemelere komşulara da atları gururun var yani ne olur. Düşündürüp bile yok. Nerede yaşayan diye de benim kumda yaşayan yani. Çöl çorunun yani. Çöl ısı 60 gradus daha ol ya onun beyninem demede erediyen olmalı. Gün urup duran dağlar bu. Kıyın yağdayımız. Hoş tayda ne medele sapara cemlale. Bor. Aytacak nemeniz yok olsa.
Owa. Yani aytsak da adım şu iyileştiler şu yerli hükümetin nimetine yani menajerler, stajyer menajerler o yadılın nemedin gerek olsa şular vardı yani çayhanaya alak bir nemeler dörödölü o ödara fikirlensin her etraftan adından 4-5 adam gerek. Yani şu at bir 60'a olu etraf bağ olsa 50-60 şonu 4-5'e köpölseniz in adından o ödünüz tanıdarsınız hemen bu işler bilen tanışarsınız. Onun Türkmenistan'da şu arada yukarı okuyucuları yoktur. Daşarı yoktu. Bahadır Public Administration deyip şoloriyalak fakültetler nemeler vardır. Köp bilgiler vardır. Eserler, edebiyatlar vardır. O kamu, yani Türkçe kamu değil ya da kamu olanı public olayandır. Yani kamunun sözünden geliyendir. Bir soru yaptır da kamu olanı ne mi oluyor deyip. Kamu sözü o Türkmence'de yok. Kıynansak da neme deyip düşündürüp olur bunu. Devlet öz hizmetlerini halka kamu kuruluşlarının üstü bilen neme üpçün diye. Yani o devlet bilen halkın arasındaki köprü kamu değil ya. Ve bulam o devlet halka neme edip bile hizmet verip bile. O çoğun gel nemesi bir Yani şu kamuda yine bir zat var. Şu kamunun üyesi halktır. mava. Siyasetçiler değildir. Ama işletmesi devlettir, üyesi hem halktır. Şun yalı onu ne düşündürüp böyle yankı işletmesi olan da management'ı devlete değişlidir. Yani şu kamu değilen yankı kuruluş ya da şu idare mı ya da şu iş yeri halkınkidir vatandaşlar. Şun yalı bir kuruluşta. Bilmedim düşündürüp bildim mi? Mava hem meden derecede ulanmağına haklıdır, hukukludur. Yani nebeler mesela o devlet hassahanalar, kamu hassahanalar olyandır. O hem meden derecede ulanmağına haklıdır şu tayine. Yok aslında da şu atlı devlet eğitimlerindeki öğrencilikler var. Türkmenistan'da. Hükümetinki deyip yorlar. O hükümetinki değil, şu kamudur. Özelleştirilen şey, privatizasyon edilen şey. Bunlar sonra hükümetinkidir öğretmenler. Devletin halkınkidir. Hükümet hem devlete değişildi ya, ona bile noktalar. Hükümet devletin bir gidecek bir kurumasıdır. O yüzlerce kurumanın içinde bir yerdir. Özlem en soğutsuz kuramasından biridir. En soğutsuz olyandır. Türkmenistan'da en soğut. Bundan aptal neme kurama da bilem yok. Yani oylap tap diyende de kuruma bedip bilem yok da. Onda şu tayda cemlali sapar ağa. Bolya sağ olun. Yükleşler. Hava vatandaşlar sağ olun emmemize. Yankı şu yerli hükümetler var da proyekten bundan sonra hep de bir sapar olmadı çıkış edip dururuz şu hakkında. Hakikaten katıkken adam gerek ve bu zada edip bilecektiğine yerli yankı halkın özü etmeli ya da özü edip biliyede başka hiç kim bu zatları akıl bilen neme bilen deyip fikir etmen işini bilen, düşünen ve hakiki sistemanı bilen adamlar onu edip bilir. Bir adam, iki adam değil. Yine şunun için şu zatlarda yankı taze Türkmenistan'da da devam edip bilecek şekilde içinizde düşünen adamlarınız var olsa yankı kemiğine nemeleri vardır, kontaktları. Şurada yazıp bilirsiniz ya da gönülcene de bilirsiniz. Mava. Şunun yalı taze Türkmenistan nesip olsa katı olar her 18 yaşına giren adamın bir maşini olup bilecek deyip fikir edin yani. En kıyıskı şekilde o taze Türkmenistan nail olur deyip sorasanız. O her 18 yaşına girenin düşüncek diline aittin. Öz hususu maşini olup bilyandır. O ne için 18 yaşından ön bolon ok deyseniz 18 yaşa çelle. O neme verilen ok sürücü
şahadatnaması verilen ok. Olan berilse 16'a düşürüp bilseniz mesela 16 yaştan ya da 16 mı bilmedim. Hazır 16 olmalı. 16'da veriliyor yönetimin o bizim yankı programımızda şu çağ kapital diye bir zat vardı. Şu tayda 18 yaşınızda yankı banktaki pulunuzu alıp kullanıp bilyaniz. Şoňa çeline ulanmak bolan prosentte duruyor. 18 yaştan soň alıp kullanıp bilyaniz. Jay alacakmı, maşina alacakmı indi. O dövür maşinanyň bahasy, jaýyň bahasy näçe boljak şu wada aýdyp bilemiz ok. Ýöne birazjyk kömek bilen diýildi. Banklar sonunda işleýär. Bank kurulsa banklar kömek eder oň ýaly ýaşlara hukmany suratda o taýda ýa hökümet ýa döwlet däl, banklar özü kömek eder. Olaň öz işi bolar oň ýaly. Maşin üçin, jaý üçin nämeleri. Soňra ýanky nämen aýdyn baýlary, döret baýlaryň sanyny köpeltmek nämesi. Ol aslında Niyazi Famşon alarak bir oyun oynadı. Vatandaşlar baýlaryň sanyny köpeltmek diýende berde gönü biriniň düşünjesi bilen däl, şert döretmek. Yani baýlaryň sanyny köpeler ýaly şertler döredilýär. İş adamlar diýeli baý. İş adamlaryň dörep biljek şertler döredilýär. Soň kimin ukyby bolsa şo iş adamı bolup gidiber ýa da şoň öňüni açyp berýär, ýani açap berýär. Ýani döwlet hökümetiň işi hem şolda başga işi ýok. Birini elinden tutup baý etmeli diýen zat ine şu atak sistemadyr. Täze näme şoň ýalyrak ýani baýlar hakynda da. Baýam däl, o iş adamı, baý garyp, baý aslında hemme adam baýdyr. Şoň ýaly o kamu guruluşuna düşündürdük. Kamu guruluşy o hyzmat edýän nemedir? O kamu halk diýip ýazyp durýan şu taýda Oraz Amanow diýä. Doğru. Bir gödöklik edýär o taýda da kommentariýalarda. O kamu halk diýmek bol hakykatdan hem ýöne biz o kamu guruluşy barada gurrun etdik bu taýda. Yani kamu guruluşy o näme iş edýär? Şonuň ýaly. O bolýanda kommentariýada jogap bereňiz ok diýeniz vatandaşlar, biz soraglary jogap diýip bir gepleşik onuň aýry çekmeli bolýar sebäbi arada etjek bolup gördük. Hem her hili sorag gelýär da dürli sorag temaň daşyna çykmaly bolýar. Soňa maýdaly bir 25 adamyň soragyna jogap bermek diýmek eýen bir 2 saat wagtyň alýar da. Soň temaň daşyna çykmaly bolýar. Biz hem şu wagt gynansak da ýani temaň daşyna ken çykyp bilemiz ok sebäbi plan, ýani proýekt, o çislos bar, sagady bar. Onun için biz hem isleýäs arkaýyna oturup ýöne, ýani köpçülik bilen ýöne bir gurrun edeli ýöne. Gynansak da şu wagtymyz ýok, ýöne onun için elbetde bir gün aýyrjak bolars, öňümizde nesip bolsa. Bolýar onda. Sapara aýdyň ildeşler. Giç ýaxşy. Awgulun